Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan Habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmasarlarynyň Aşgabat şäherine kemde welaýatlaryň häkimläriniň gatnaşmagyny sany video aragatnaş arkaly nowatdaky iş maslahatyny içirdi. Onun dowamyny paýtatymyzda welaýatlary durmuş ykdysadyny ösürmek, täze ýyl bayramyny guramaçylykda geçirmek we gyş pastynyň sowuk gowaly günlerini ýerine ýetirilmeli işleriň anyk ugurlary boýunça pikir alşmalar boldy. Hormatly prezidentime de iş maslahatyny açyp, Aşgabat şäheriniň we vilayatlariň häkimlerini gözlenip, iş maslahatyna vilayatlariň hemde Aşgabat şäheriniň ykdysady ýagdaýyna serediljakdigini, tebitleri we Aşgabat şäherine durmuş ykdysadydan üsürmek boýunça maksatnamadan gelip çykan wezipeler, olary ýerine ýetirmegiň ugurlary bilen baglanyşyk meseleleriň ara alynıp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentime de göni video aragatnaşykda geçirilýän iş maslahatyny şol ruhatda ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary Müşşikow hemde Durduliýewiň çagyrdy. Ilki bilen vice-premier Müşşikow şu ýylyň dowamyna Aşgabat şäher boýunça ýerine ýetirilen işleriň mali ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. Şäher hojalygynyň ähli düzümleriniň ykdysady ýagdaýyny ýetirli gowlandyrmak boýunça maksatnamalaryň çäreleriň amala aşyrylýanlygy bellenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýedi diýarymyzyň paýtagtynyň ykdysady ýagdaýyny durnukly saklamak, şäher ýylatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmak ugruna alınıp bolýan işleriň netijeli häsiýeti eý bolmagyny, şäheriň hojalyk düzümleriniň işiniň mundan meýlekde kämilleşdirilmegi bilen baglanyşykly meseleleriň hem işe ünüs merkezinde saklanmalygyny belledi we bu babatda vice-premier anyk tawşyklar berdi. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew şu günleri paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýylatyň durmuş daýdan üçinçiligini hassa gowlandyrmak we täze ýyl bayramyny münasip garşylamak boýunça ýaýwanlandyrylan giň göçürli işler barada hatabat berdi. Şäheriň çäklerine alınıp bolýan gurulşyk işleriniň diýipginleriniň wekilini ýokalandyrmak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzyň binagarlyk şäher gurulşyk keşfini hassa gözelleşdirmek, şäheriň çäklerine arasaçylyk, awadançyk işlerini ýokary derejede alyp barmagyň wajypdygyny belläp, bu işleriň ýetirli häsiýeti eý bolmalygyny öňçekdi, hemde bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň Aşgabat şäherine gözegçige diýen orunmasary Durduliýew, häzirki döwürde şäheriň ýakly günjeklerini täze ýyl bayramy münasibetli belek işleriniň ýaýwanlandyrylandygy, şol ruhatyň özüne paýtagtymyzda garaşdyrylmyň 30 ýyllyk münasibetli gurulyp, ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, Aşgabat şäherini ösürmegiň nowatdaky tapgyryna ýerine ýetirmeli işleriň, aýratynda maýa goýum taslamalarynyň taýýarlanýynyň döwrüň tarabyna dolu laýyk gelmeligini ölçekip, bu urda ýöňde durýan wezipeleriň çözgüdüni hemme taraplaryň we toplumlaryň esasy çemeleşmegi taşyrdy. Hormatly prezidentime de Aşgabat şäherini durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň we maýa goýum taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini üçin etmek, paýtagtymyzyň binagarlyk şäher gurulşyk keşfini hassa gözelleşdirmek, şäher ýylatynyň ýaşaýyşy, ýönüzlükli işlemek we din jarşy üçin oňyn şertleri döretmek, ähli amatlykları özüne jemleýän binalary, selgäkleri, ýaşaýyş çaýlaryny gurmagy dowam etmek, Aşgabat şäherini ösürmegiň 17-nji tapgyry boýunça maýa goýumlarynyň taslamasy boýunça teklipleri taýýarlamak meselelerine ünit vermegi tapşyrdy. Şeýlekem şäheriň çäklerine arasaçylyk we awadanlaşdyryş işleri talaba laýyk gurulmalydyr. Awtolog hyzmatlarynyň kadary ýerine getirilmegi, ýylatyň iş bilen üpçünçiligi we durmuş daýdan goraglygy, işgürlük gurşawynyň kämilleşdirilmegi bilen baglanyşykly meseleler gözegçilikde saklanmalydyr. Şol ruhatyň özüne bilim, medeniýet, dolandyryş, jemgyçilik binalarynyň, ýaşaýyş çaýlarynyň ýyradyş ulgamy tazaçykly hereket etmeliler. Döwlet başlarymyza paýtagtymyzda durmuş ykdysadydan ösürmek, şäheriň jemaat hojalygy gullugynyň hemde idara düzüminiň işini talaba laýyk guramak, ýylaty edilýän jemaat hyzmatlaryna tanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işleri çartlandyrmagy taşyrdy. Milli lidermede şäher ösürmegiň nowatdaky tapgyry boýunça degişli ugurlar babatda zerur teklipler taýýarlamagyň möhümdigini ölçekip, garaşdyrylmyň 30 ýyllyk şany tenesi münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalarda alınıp bolýan işleriň ýokary hil görkezlerini we möhlet tertibine laýyklykda ýerine ýetirilmeligini belledi. Döwlet başlarymyza Aşgabat şäherini durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň, meýilnamalaryň, kararlaryň ýerine ýetirişi boýunça hatabatlylygy ýöretmegiň wajypdygyny ölçekdi we bu babatda degişli ýol başlara anyk tawşyklar berdi.
Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Ahal vilayetine gödäwçige diýen ornmasary Gylyjewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Şonuň bilen baglykda vice-premierimiz Şükow Ahal vilayetiniň mali ykdysady görkezleri, vilayetiň düzümleriniň şu ýylyň dowamyny ýerine ýetiren işleriniň netijeleri we degişli düzümleriň düşügüntiligini ýoklandyrmak ugruna alınıp barlayan maksatnamalaryň işler barada gatabat berdi. Döwlet başlygymyza gatabat dinläp, vilayetiň çäklerini o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegi, şol wagtyň özünde vilayetiň ykdysady aýdan durnuklygyny pogtalandyrmak we ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýoklandyrmak bilen baglanyşyk meseleleriň hemişe gödäwçilikde saklanmalygyny belledi. Soňra Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanow şu günleri vilayetde alınıp barlayan mögsimlerin obagçylyk işleri, täze il bayramyna görülýän taýýarlyk hemde durmuş ulgamyň işini kämilleşdirmek ugruna alınıp barlayan giýin-göçerli işler barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, o milli maksatnamasynyň çäklerini, vilayetde gurulýan durmuş we önümçük maksatly desgalardaky işleriň ýagdaýyna üns çekmek bilen olarda ýokary hil derejesiniň üpçedilmegi hemde binalaryň belirlenen möhletlerde gurulşygynyň tamamlanmagy bilen baglanyşykly meselelere zerur ähmiýet bermegi taşyrdy. Şol bir wagtyň özünde ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan ähli işler ýokary agrarien kadalara doly laýyk gelmeliler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Ahal vilayetine gödäwçige diýen ornmasary Gylyjew vilayetiň çäklerini ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda alınıp barlayan işleriň netijeleri barada gatabat berdi. Şol bir wagtyň özünde vilayetiň ilatynyň durmuş taýdan goralygyny pogtalandyrmak, hyzmat ulgamynyň işini ýygyderli kämilleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Döwlet başlygymyza gatabat dinläp, 2020-nji ýyly ýokary netijeler bilen jemlemek hemde vilayetde ýokary önümçük netijelerini öpsün etmek bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli gödäwçilikde saklanmalygyny aýtdy. Bu wagtda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Şeýlekem vilayetiň çäklerine täze önümçük toplumlarynyň gurulşygyna, obagçylyk maksatly ýerleriň alymy esasda öýleşdirilmegine we täze iş orunlarynyň düredilmegine möhüm üns berilmeliler. Hormatly prezidentime de Ahal vilayetiniň çägini täzeli tehnologiýalar esasyna tenagat ugurly täze önümçülikleriň sanyny artdyrmak, obagçylyk puwdawynyň işini döwrüň taramda laýyk derejede guramak, obagçylyk maksatly ýerleriň berilýän möçörlerini artdyrmak we harit bolçylygyny hasa öpsün etmek boýunça zerur işleri geçirmek babatyna birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlygymyza tamamlanyp barýan ýyly ýokary netijeler bilen jemlemek, önümçük netijelerini gazanmak, täze önümçük desgalaryny ulanmaga bermek, maýygym teristlerini öýleşdirmek ýaly ugurlaryň wajypdygyny üns çekdi. Hormatly prezidentimiz Ahal vilayetiniň täze döwrewap idare ediş merkezine, vilayetiň çäginden geçýän ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň, şeýlekem dokma kärhanalarynyň gurulşyklaryny, alınıp barlayan işleriň ýokary hil ölçeglerine laýyk gelmegi we belirlenen möhletlerde tamamlanmagy bilen baglanyşykly meseleleriň bir gödäwçilikde saklanmalygyny aýtdy. Mundan başga da hormatly prezidentimiz vilayeti durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň, meýilnamalaryň we kararlaryň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň döwrüň möhüm talapdygyna üns çekdi. Hemde bu wagtda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Balkan vilayetine gödäwçige diýen ornmasary Üwedowy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Şonuň bilen baglykda vice-premierimiz Şükow Balkan vilayetiniň önümçük düzümlerine alınıp barlayan işleriň netijeleri, vilayetiň şu ýylyň dowamyna gadanan mali ykdysady görkezleri barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, vilayetiň çäklerini kereke diýen idare kärhanalaryň ykdysady ýagdaýynyň ýygyderli gödäwçilikde saklanmalygyna üns çekip, tebitiň ähli ullary boýunça ýokary netijeler gazanmagyna gönükdirilen ykdysady maksatnamanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna zerur tagallalaryň edilmeligini belledi we bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atakalliw häzirki döwürde vilayetde alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, ekrançyk meýdanlaryna durmuşa geçirilýän agrarien çäreler hemde vilayetiň çäklerini gurulşyga alınıp barlayan desgalardaky işleriň depkillerini güýçlendirmek ugruna ýerine ýetirilýän maksatnamalaryň işler barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, o etnaga toplumyna durmuşa geçirilýän özgörtmeleriň ähmiýeti barada aýdyp, obagçylyk önümçüligini artdyrmak üçin vilayetiň bar bolan mümkinçilikleriniň doly amala aşyrylmagynyň wajypdygyna üns çekdi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz meýdan işleriniň ýokary hilli ýerine ýetirilmeginiň güýlük akinlere ýygyk edilenle agrarien çäreleriň we talaplaryň bir jaý edilmeginiň zerurdygyny belledi. Munyň özi geljek ýylda bol hatyr almagyň möhüm şert bolup durýar.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Balkan vilayatyny gödäwçige diýen ornatary Ügedew vilayaty durumçy ykdysadydan ösdürmek, tebitiň çäklerine täsir tehnologiýalary esaslanýan tinagat dogurly öňümçük toplamlarynyň işiniň netijeligini artdyrmak we maýy goýum taslamalarynyň üstünlikli durumçy geçirilmegini üçin etmek ornuny alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şol bir wagtyň özünde öňümçüge fanly ulgamyň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmet berilýär. Hormat prezidentime hatabat dinläp, vilayatyň obagajylyk, tenagat we durmuş ulgamna degişli pugudoklarynyň işini döwrewap derejede ýola goýmak, tebitiň bar bolan öňümçilik, ulug aratyjyk mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak meselleriniň möhümdigini aýtdy we bu işleriň üstünlikli ýerine getirilmek ornuny toplumlaryň çäreleriň amala aşyrylmagyny tapşyrdy. Munyň özi vilayatyň ähli gurlar boýunça taýyşly ösüşini üpçün eder. Döwlet başlarymyz Balkan vilayatyna göýlük obagajylyk ekinleriniň hasylyny ýygnamak, şol wagtyň özünde tebiti durumçy ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyny üstünlikli durumça geçirmek, vilayatyň çäklerine häzirki zamanyň özün tejribelerine esaslanýan täze öňümçi kuwatlyklaryny döretmek, ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň netijeligini ýokalandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Şunun bilen baglykda vilayatda ulug logistika we balykçylyk pugudoklaryny ösdürmek, harit bolşugyny hasy üpçün etmek boýunça zerur işler geçirilmeliler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda ösdürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda täze şekerçiler döretmek boýunça guruluşa alınıp bolýan desgalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmegini üpçün etmek zerur bolup durýar. Hormat prezidentimiz vilayatyň ilatynyň iş bilen üpçünçiligini, durmuş taýdan goruglylygyny hasy goýlandyrmagy, hyzmatlar ulgamynyň işini kämilleşdirmegi tapşyryp, bilim, medeniýet, duranlyş we jemgyýetçilik binalarynyň hemde ýaşaýyş çaýlarynyň ýaradylyşyny gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. 2020-nji ýyly ýokary netijeler bilen jemlemek, şuýlyň jemleri boýunça vilayatda ýeňiji etrap şäker seljerlerine täze öňümçük desgalarynyň ulanmaga berilmegi, öňümçük maksatly maýy goýumlarynyň özleşdirilişi ýaly görkezleri möhüm üns berilmeliler. Döwlet başlarymyz vilayatyň ähli gurlar boýunça taýyşly ösüşini üpçün etmek, maýy goýum taslamalaryny üstünlikli durumça geçirmek, guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesine üpçün etmek we desgalary belirlenen möhletlerde ulanmaga bermek meselelerine aýratyn ähmiýet bermegi tapşyrdy. Milli liderimiz vilayatyň ähli döwümleriniň taýyşly işiniň üpçün edilmeligini belläp, burada işlenip taýýarlanan maksatnamalaryň, tasdiklanan meýilnamalaryň üstünlikli durumça geçirilmeligine ünsçekdi we bu babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Müşýekow gödäwçige diýen Daşoğuz vilayatyna ähli döwümleriň mali ykdysady ýagdaýy, vilayatda maýy goýum terişleriniň özleşdirilişi we bu gurda işlenip taýýarlanan maksatnamanyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ähli gurlarda bolşýaly vilayatyň mali ykdysady gomyny alınıp bolýan işleriň döwrüň tarapyna laýyk gelmegi, onuň işine täsir tehnologiýalaryň we tanry gomyň ornaşdyrmagy bilen baglanyşly meselelere aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Munyň özi tebitiň pugudoklarynyň saýyşly ösüşiniň üpçün edilmegine ähmiýetlidir. Soňra Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradow şu günler vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, guruluşa alınıp bolýan desgalardaky işleriň depkinlerini güýçlendirmek, vilayatyň ilatynyň durmuş derejesini hasy ýokalandyrmak hemde öňde boljak şanly senleri münasip derejede garşylamak ornuny amala aşyrylýan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, vilayatyň obagajylyk toplumyna alınıp bolýan işleriň häzirki döwrüň talaplaryna we ýokary agriten kadrlara laýyk gelme ornuny derur tagallalaryň edilmeligini belledi. Şunun bilen baglykda vilayatyň ýerli künjekleriniň ekologiýa derejesiniň ýokalandyrylmagy, dürli maksatly binalaryň guruluşynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglanyşly meseleler ýygyderli gödäwçilikde saklanmalylar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Daşoğuz vilayatyna gödäwçige diýen ornatary Müşýekow vilayatyň çäklerine o milli maksatnamasynyň ýerine getirilişi, ekrançyga almyň ýokary gadananlaryny, täsir suwlary ornaşdyrmak ornuny amala aşyrylýan maksatnamalaryň işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşýaly Daşoğuz vilayatyna alınıp bolýan işleriň hemme taraplaryň häýaty eýe bolmagy we ilatyň ýaşaýyş derejesiniň ýokalandyrylmagyna, tebitiň ähli gurlarda ýokary netijeler gazanmagyna gönükdirilmeligini belledi. Munyň özi ýöňde durýan wezipeleriň dürli gurlary öz için alýan maksatnamalaryň we iş meýilnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Milli liderimiz vilayaty durmuş ykdysadydan ösdürmek meseleleri barada aýdyp, obagajylyk pugudogynyň işini döwrewap derejede guramak, ekrançylykda hysusiýetçiligiň ornuny pugtulandyrmak, ýönem öndürjileri höwetlendirmek we harit bolşugyny üpçün etmek üçin hemme taraplaryň tagallalaryň edilmeliligini belledi.
Şunu tebitleri durumç iqtisaddan ösürmek maksatnamasyny we o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmegiň çäklerini, nusgulyk obalary, şäherçiler döretmek meselelerini mühim ähmiýet berilmelidir. Şol bir wagtyň özünde öňümçi kuwatlyklaryny artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, hyzmatlar ulgamynyň işini kämilleşdirmek meseleleri döwlet siýasatynyň ilerturýan ýanyglarynyň biri bolmagyna galýa. Gyş pasynyň dowam edýän günlerini idara kärhanalaryň, durmuş maksatly binalaryň ýyladyş ulgamynyň tazyşly işi, degişli düzümleriň elektrik energiýasy, tebii gaz we suw bilen üçinçiligi zerur bolup durýar. Döwlet başlarymyz bu barada aýtmak bilen ýyly ýokary netijeler bilen jemlemek, ýylyň jemleri boýunça itirap şäher seljerlerini, täze örümçük diskalaryny ulanmaga bermek, ekin dolanşygyna girilýän ýerleriň müçürlerini artdyrmak meselelerini aýratyn ähmiýet bermegi taşardy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Lewap vilayatyna gödäwçi diýen ornmasary Meriýedowy güni video aragatnaşyga çagyrdy. Şunun bilen baglanykda vice-premier Müşşikow Lewap vilayatyny durumçy iqtisaddan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine getirilişi, tebitiň etraplarynyň mali iqtisadi ýagdaýynyň görkezleri barada hasabat berdi. Döwlet başlarymyza hasabat dinläp, Lewap vilayatyna durumçy geçirilýän maýa goýum taslamalarynyň ýokary hili ýerine getirmek bilen baglanşyk meseleleri üns bermegi taşardy. Şunun bilen baglanykda vilayatyň ýakly düzümleriniň iqtisady görkezlerini ýokallandyrmak, degişli gulluklarynň işini kämilleşdirmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amanyeliýew vilayatda alınıp barýan köp taraply işler hemde vilayatyň ýylatynyň münasip hemde awadan durmuşyny üpsetmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hasabat berdi. Şu günler vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ähli işler meýilnama laýıklykda alınıp barýar. Agrotermik çäreler geçirilýär. Yerleri we obozuk tehnikalaryny nowatdaky ýad ekişine taýýarlamak boýunça işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentime hasabat dinläp, vilayatyň oba huzuruna alınıp barýan işler bilen bir katarda oba milli maksatnamasyny göz unutulan deskalaryň guruluşlarynyň belirlenen möhletini tamamlanmagy, ähli işleriň ýokary hil hemde ekologiýa bildirilýän talaplara laýıklykda alınıp barmak bilen baglanşykly meseleleriň gödäwçilikde saklanmalygyny taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Lewap vilayatyny gödäwçi diýen ornmasary Meriýedow vilayatyň çäklerini innowasion tehnologiýalara esaslanýan döwrewap örümçik kuwatlyklaryny döretmek, döwlet maksatnamalaryna belirlenen wezipeleri ýerine getirmek, tenagat dogruly kärhanalaryň işini döwrewap derejede kämilleşdirmek, şol bir wagtyň özünde vilayatyň ýylatynyň durmuş derejesini ýokallandyrmak boýunça alınıp barýan giň göçerli işler barada hasabat berdi. Döwlet başlarymyza hasabat dinläp, oba ýerlerine bazar iqtisadiýatynyň ölçüne, ýöňde bar tejribeleriň, ekologiýa tehnologiýalarynyň giňden ornaşdyrylmagyna, ýer we suw serişdeleriniň rejeli peýdalanmagyna degişli meseleleriň ýygyderli gödäwçilikde saklanmalygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz vilayatyň ýakly düzümlerini tazyşykly ösürmek meselelerine geçmek bilen güýzlük ekilleriň hasylyny doly ýygna almak, şol wagtyň özünde o milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri ösünlikli ýerine getirmegiň häzirki döwrüň mühim wezipesi bolup durýanyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda vilayatyň çäklerini döwrewap täze örümçikler döretmek, obagjyk puwdugyny täze suwla ösürmek, ýerleriň hasyllygyny artdyrmak we harit bolşygyny üpsetmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir. Şol bir wagtyň özünde ýylatyň iş bilen üçinçigini gowlandyrmak, hyzmatlar ulamynyň işini döwrewap derejede kämilleşdirmek meseleleri hemişelik üns merkezinde saklanmalydyr. Hormatly prezidentimiz durmuş maksatly binalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň ýyladyş ulgamynyň talaba laýyk iş edilmegini, vilayatyň çägine arasaçylyk we awadanlaşdyryş işleriniň degişli derejede gurulmagyny bir gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyza tamamlanyp barýan ýyly gowy netijeler bilen jemlemek hemde vilayatyň çäklerine ýokary örümçik görkezlerini gazanmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Milli liderimiz vilayatda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini täze şäherçiler döretmek, durmuş maksatly deskalaryň guruluşlarynyň depkinlerini ýokallandyrmak, tebitiň ýylatynyň durmuş goraglygyny puwtalandyrmak meselelerine mühim ähmiýet bermegi taşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Lewap vilayatyny durumçy iqtisaddan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň, meýilnamalaryň we kararlaryň ýerine getirilişini ýüren jogapkärçilikli çemeleşilmeligini bellädi. Hemde bu babatda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Mar vilayatyny gödäwçi diýen ornmasary Uradgeliýewi güni video aragatnaşyga çagyrdy. Şunun bilen baglanykda vice-premier Müşşikow Mar vilayatynyň örümçik düzümleriniň mali iqtisady görkezleri, vilayatda maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilişi barada hasabat berdi.
Döwlet başlarmady hasabat dinläp, wilayatyň degişi guruluklarynyň taýdaşly işini ýola goýmak, önümçige tanylgamy we täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini taşyrdy. Munyň özi wilayatyň ykdysat taýdan taýdaşly ösüşine möhümdir. Soňra Mary wilayatynyň ýakama Anne Berdiýew, häzirki döwürde wilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy, mögüzümlerin oba-gyjylyk işleriniň derejesi, ekrançyk meýdanlaryna ýerine ýetirilýän agrotermik çäreler we olaryň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabatyň başynda o milli maksatnamasyna we Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysatydan ösürmegiň maksatnamasyna gözeň tutulan dürli maksatly deskalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek boýunça derul işleriň alınıp barlýanyny bellenildi. Döwlet başlarmady hasabat dinläp, ähli agrotermik çäreleriň ýokary derejede ýerine getirilmeginiň wajypdygyny öňe çekmek bilen, täze ýylda bugdaýdan bol hasıl almak üçin degişi agrotermik çäreleriň öň wagtyny geçirilmeginiň, güýdüki ekinleriň hasylyny ýygnamak işlerini ýokary derejede alyp barmagyň möhümdigini aýtdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň Mary wilayatyny gödegçige diýen ornatary Urad Gelliýew, wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, ýerler we degişi oba-gyjylyk teňkelerini ýarky ekiş mövsümine taýýarlamak, kärinleşler üçin derul şertler döretmek ornuny durumça geçirilýän maksatnamalaryň işler barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, wilayatyň çäklerini alınıp barýan işleriň häzirki zamanyň taraplaryna dolu alaýyk gelmegine, olaryň ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilmegine himme taraplaryň üns bermegi taşyrdy. Munyň özi wilayatyň ilatynyň durmuş goraglygyny berkitmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini puturlandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýetlidir. Döwlet başlarmady Mary wilayatyny durumjy ykdysatydan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine getirilmeginiň, tebitiň çägine täze örümçi kuwatlyklarynyň döredilmeginiň hemde tebitiň oba-gyjylygyny döwrewap derejede guramagyň we harit bolşugynyň hasy üpçün edilmeginiň wajypdygyny bellädi. Şonuň bilen baglykda wilayatda ilatyň iş bilen üpçünçiligini, işgürlük gatnaşyklarynyň gösterilmegine, hyzmatlar ulgamynyň häzirki zaman derejede ýola goýulmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Milli liderimiz kış mevsiminde durumçy üpçünçiligine degişli gullyklaryň büýükdeşli işiniň üpçün edilmeligini, wilayatyň çägine arasaçylyk we awadançyk işleriniň ýygyderli alınıp barylmalygyny aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýyly ýokary netijeler bilen jemlemek, o milli maksatnamasyna laýyklykda nusgalyk şäherçiler döretmek boýunça alınıp barýan gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi, deskalaryň bellenlen möhletlerde gurulyp ulanmaga berilmegi boýunça wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmeligini aýratyn belledi. Döwlet başlarmady milli ykdysadyetimiziň puturlandyrylmagyna, ýurdumyzyň eksport kuwatynyň ýokarlandyrylmagyna möhüm orny eýleýän örümçi kuwatlyklarynyň işiniň kämilleşdirilmegi bilen baglanyşyk meseleleri gödegçilikde taklamagy taşyrdy we bu wagtda degişli ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz fanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatynyň ahyryna, onu paýtagtymyzda hemde welaýatlary hemme taraplaryndan ösürmek bilen baglanyşykly garalan meselelerin wajypdygyny we şonuň bilen baglykda Türkmenistan bitaraplygyň mekan şygary bilen geçýän ýyly ýokary görkezler bilen tamamlamagyň hemde geljek ýyl üçin ygtybarly binýat döretmek boýunça kesgitlenen meýilnamalaryň dogry derejede we üstünlükli ýerine getirilmeginiň dirurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň üpçün edilmeginiň beýikligine gönükdirilen wajyp wezipeleri ýerine getirmekde üstünlükleri arzu etdi. Şuwun ýurdumyzda neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli çäýerlere giňer berli. Bu bayramçylyk münasibet geçirilen dawarly maslahatlarda çykyş edenler bu ulgamyň ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň puturlanmagyny tutýan möhüm orny. Onuň ösmekligi üçin hormatly prezidentimiň döredip berýän giň şertler bardy, bu ýsonç bilen bellediler. Ýurdumynyň neft-gaz toplumyna geçirilen dawarly maslahat ulgy hoýnatligi wesenli. Dawarly maslahata bayramçylyk münasibetli hormatly prezidentimiň gutlagy golly. Siziň ähliňizde berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan bitaraplygyň mekanynyna, ýurdumynyň baky bitaraplyk bayramynyň şany 25 ýyllygynyň uly dawarlary bilen utgaşyp gelen neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň güni bilen tüý sürekden gutlaýan. Siziň her biriňizde berk jan saglyk, awadançylyk, eri diýarymyzyň milli ykdysadyny puturlandyrmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan meýlekde gowlandyrmak uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler arzu edýän diýilip, hormatly prezidentimiň gutlagyny nykdalýar. Dawarda ýurdumynyň ýalňyş energetika toplumynyň üstünlikleri puwdagy ösürmekde hormatly prezidentimiň gollaw ýardamlary barada hyçkyşlara giň gerim berli.
Häzirki wagtda ägir türlü energetik kuwatyny eýe bolan hemde uglevodorod gorlary boýunça dünýäde öňdäki ornlaryň birini eýleýän Türkmenistan bilen dörli döwletleriň işe ýurtapolarynyň netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanmasy aýdyn ýüze çykýar. Dawraly maslahatyň dowamyna tapawutly zähmet çeken toplumyň işgärlerine hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Türkmenistан Döwlet Konserniň Türkmenistanyň Newtgat Senaty toplumynyň işgärleriniň kärdeşe kılaşynyň geňeşi hemde Newtgat gadyat tarapyndan guralan Türkmenistan beýtaraplygyň mekany dünýä dowrusyn parahatlyk mukamy bäsişiniň ýeňjilerine de sowgatlar goşurly. Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli aýdym sazly dawarada geçirli. Pudoň hunermenlerini taýýarlayan Halkara Newtgat Universitetine de bayramçylyk münasibetli çäre geçirli. Bu ýerde ýaýwananlaryň aýdym sazly çärede ýurdumyň degişli pudogynyň üstünlikleri hormatly prezidentimiň bu urdaky dünýä ähmetli işleri belenten wasbedildi. Bayramçylyk münasibetli Ahal vilayetine geçirilen çäre hem uly ruhlentligi betlendi. Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň gününiň bayramçylyk dawaralary Balkyn vilayetine de gatdan çykmajak täsirli wakalary betlendi. Balkyn abatdaky newtçileň medeniýet köşküne geçirilen dawaraly maslahat çoň urmany mazmuny betlendi. Dawaraly maslahatda edilen çykyşlarda bu ýene ýyglananlar Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň günü bilen gyzgyn gutlandyp, gahrman arkadamyň parasatly ýol başlygyna, milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk sütünleriniň biri bolan Newtgat urgamyna, geologiýa pudogyna ýetilen belen sepetler, gazanlan ösüşler, ägir türlü özgörtmeler barada buýtançly gurrun etdiler. Milli liderimiziň durmuşa geçirgen özgörtmelerin netijesinde ýurdun günwatar sebitiniň newtçileri, gaýatçylary we geologlary dünýäniň iň bir kämil enjamlarydyr desgalaryna eýe bolmak bilen mukaddesat ýurt garaşdyrlamyzyň ýylları içinde edip watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňçeýlik goşun toşmagy başarýarlar. Dawaraly maslahatyň dowamyna Balkyn vilayetiniň çäklerindäki uglevodorod çygymalyna baý ýataklarda görelleri zähmet çeken newtçileň, gaýatçylaryň, geologlaryň köp sanysyna arkada prezidentimiň adyndan bayramçylyk sowgatlarynyň goşulmagy ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Şeýlede bu maslahatyň dowamyna Türkmenistан Döwlet Konserniň kärdeşleri arkalaşygynyň huner bayramçylygynyň şanyna dürli bätleşiklarda ýeňiçi bolan toparlara sowgatlar hemde hormat gatlary goşurly. Daşugy şäherinde de Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň gün münasibetli geçirilen bayramçylyk maslahaty ýokary ruhlentligi eýe boldy. Berkarar döwletiň bagtyar ilim ady bilen geçirilen maslahatda gutluk sözleri bilen çykyş edenler ýurdumyzyň Newtgat we geologiýa ulgamyna ýetilen belen sepetler, gahrman hem mehriban arka dagymyzyň ýollaşçylygyna güneşli diýarymyzda durmuşa geçirilen beýik işler barada haýratyn goňç buýsanç bilen gurrun etdiler. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne hormatly arkadagymyzyň parasatly başçylygyny ýurdumyzda ähli ulgamlary bilen bir hatarda Newtgat we geologiýa pudoklaryna amala aşyrylýan uly meçhörli özgörtmeler we ýetilen belen sepetler ähli halk şadlygyna şadlyk goşýar. Bayramçylyk dawratyna welaýatyň Newtgat Senatynyň we geologiýa işgärleriniň öňdewarjylaryna hormatly arkadagymyzyň adyndan sowgatlar goşurly. Bu bolsa ulgamda zähmet çeken işgärleriň berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne joşgunda zähmet çekmeklerine badalgy berýär. Soňra bayramçylyk şäheresi ýokary ruhlentligi betlenen meden çykyşlary bilen dowam etdi. Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli Lewap vilayetine de dawaraly maslahat geçirildi. Dawaraly maslahat bolgama goýan beren sarpaty üçin hormatly prezidentimiň adyna hoşallyklaryň ýüze çykmasyna urildi. Çykyş edenler bolgamyň hasam ösmekligi üçin arkada prezidentimiň döredip bergen giň mümkinçilikleri, bolgamyň merdana zähmet söýür işgärlerine goýan belen sarpaty barada buýsançylan gurrun etdiler. Ýokary ruhlentligi betlenip geçen maslahatyň dowamyna bolgamda has tapawutlanyp zähmet çeken işgärlere hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Dawaraly maslahatyň bütün dowamyny oňa gatnaşyjylar bagtyar zamanamyz halal zähmet çekmekligi, ýurdumyzyň ösüşlerine münasip goşun goşmaklygy döredip berýän şertleri üçin arkada prezidentimide alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mary welaýatynyň Watan Habarlarynyň şadlyk şäheriniň medeniýet köşkünde Türkmenistanyň Newtgat Senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli dawara geçirildi. Newtgat Senaty we geologiýa işgärleri öýleriniň hüner bayramyny Türkmenistan beýtaraplygyň mekanyny ilip atlandyrylan 2020-nji ýylyň 11 aýynyň önümçilik tawşyryklaryny üstünlikli berja etmek bilen sowgatly garşy aldylar. Budan welaýatdaky idara kärhanalarynyň öňdewarjy işgärleri hormatly arkadagymyzyň kabul eden permani satyna döwletimiziň beýtaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli döwlet ýyllaklaryna münasip bollar.
Davrada çykyş edenler ýurdumyzyň Newtga senatyny döwrüp ösürmek barada taýdy tagalarlar etýän gahrman arka dagymyzyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk dawratyna Newtga senaty we geologiýa ulgamynyň öňdebarjy işgärlerine hormatly arka dagymyzyň adyna sogatlan goşulmagy çäreň iň bir şatlykly pursatlar boldy. Bayramçylykda ýetiren medeniýet sunugy saatlarynyň çykyşlary ýaýbanlandyrylyp, ony baky bir tarap watanmydy. Hormatly arkadaşymyň alyp barýan ilhalyk döwlet bähwitli işleri, dünýä nutgalyk belent başlangyçlary, şeýlede egtilmez milli baýlyklarymyzy bolan newti we gady watyp edýän aýdymlar, joşgyny tanıtlar ýerine ýetirildi. Hormat prezidentimiň başçylygyny ýurdumyzyň ähli pudoklarynyň bir hatarda ulaw we kommunikasiýa ulgamyna da düýpli özgertmeler geçirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň daşary siýasaty biniyatlaryň esasy, ýagny bitaraplyk, parahatçylyk söýmek, hoş niýetli goňşulyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk kadrlaryna berk ýerme arkaly amal aşyrylýar. Arkada prezidentimiň daşary siýasaty strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna ulaw diplomatiýasynyň orny hasa ýokarlanýar. Hormatly prezidentimiň başlangyçlary we tagallarlary bilen ulaw geçirgilerini döretmek arkaly Merkezi Aziýanyň kontinent ähmiýetli iri üstüaşar geçiriş satyrygyna öwürmek boýunça uly işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiň giň gollaw bermegine ýurdumyzyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen bilelikde utgaşdyrylan sewit we sewitara ulaw düzümini döretmek boýunça iri taslamalar alınıp barlýar. Şu noktaý nazardan ministrlikler we pudoklaryň dolanýyş idaralarynyň bilelikde Türkmenistanyň serhet gözegçilik geçiriş ýerlerinden halkara ýük taşamalarynyň düzgünleri bilen ýurdumyda ýük awtobus tirkegleri we ýarym tirkegler bilen ýük taşamagyň düzgünlüği işläp taýýarlandy. Düzgünüň esasy maksady ýurdumyza gelmek we üstüaşyr geçmegi meýilleşdirilýän ulaglardaky ýükleriň Türkmenistanyň kanunçylygyndan we Türkmenistanyň keselleriniň aýramana garşy göreşýän adatan naşary toporun kabul edilen sözgütlerinden gelip çykýan arasaçylyk epidemiologik kadrlara laýyklykda galtaçyksız amallar ýerine ýetirmegi düzgünleşdirýär. Ýurdumynyň çägine girýän we üstüaşyr geçýän ýük awtobus tirkegleri we ýarym tirkegleri ýurdumynyň serkediniň awtoýol gözegçilik ýeriniň kesitlenen meýdançasyna galtaçyk bolmazdan Türkmen Awtologlar Agentligine degişli bolan kärhanalaryň eýerli çekici tarapyndan ýurdumynyň çägine giriş amaly aşyrylýar. Ýurdumydan çykyş üçin niýetlenen ýagny daşary ýurt ýarym tirkegler hem kesitlenen meýdançada kärhana tarapyndan amaly aşyrylýar. Kärhananyň sürüjleri çalşyklaryň iş tertibine gömrük gözegçilik geçiriş ýerlerde işler alyp barýarlar. Türkmenistanyň döwrüwap ulaw üstüaşyr logistik düzümini çalt kemale getirmek babatyna şeýlede beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikiltmek boýunça soňky ýyllarda edilýän ädimler diňe bir milli ykdysadyýetimiň ösüşine de elesem sewit we hatda bütün dünýä ösüşine de kuwwatly itergi berdi. Geografik taýdan ören amatly Merkezi Aziýanyň üstünden geçen sewit we sewitara ulaw ýollarynyň geçirgileriniň satyrygyna ýerleşmek bilen Türkmenistan äger türlü üstüaşyr kuwwaty eýe bolup, şol kuwwatdan netijeli peýdalanmagy çalşýar. Hormatly amlaryň bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji dekabrda saat 20-den 15-nji dekabrda saat 25-ne bolajak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup günniň ordan tili sekundy 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gijefne 2 gradus sowukdan 3 gradus çel maýl, günnüzine 7-12 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 2-7 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günniň ordan tili sekundy 7-12 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijefne 1-6 gradus sowuk, günnüzine bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günniň ordan tili sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijefne 2-7 gradus sowuk, günnüzine 1-6 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günniň ordan tili sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijefne 2-7 gradus sowuk, günnüzine 0-5 gradus çel maýl bolar.
Daşoz welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün nordan tili sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 8-13 gradus soğuk, gündüzden orta 2 gradus soğukdan 3 gradus şeli mayıl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup ömürli bol mümkin. Gün nordan tili sekundda 7-10 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 2-4 gradus soğuk, gündüzden orta 2-4 gradus mayıl bolar. Yurdumyz boýunça dekabr aýynyň 15-nä magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny araşdyrýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 8 götürüm artma bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeride gyş pasyny howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, pasyla görä geyinmek maksat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda teşereýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş tawaň ederler.